15-nji may Aşgabatda ören ýagyşly boldy. Daňdan başlanan ýagyn günüň dowamında gaýtalandy. Suw sil köçeleri wagty azatlyň habarçylary ýagyşyň paýtagtyň durmuşyna ýetiren täsirleri barada habar berýärler. Suw sil bolup gelen güýçli ýagyn paýtagtda daňdan başlandy. Habarçylar ony tropik ýagyşa meňzetdiler. Ir saat 6-da Aşgabatda tropiklerdaky ýaly ýagyş ýagdy. Ençim ýyllap sili ýagyny görmändim. Ýollarda suw derýa bolbak ýar. Dip Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 15-nji maýda gün ortaň habar berdi. Bir-iki saatdan soň köçelerdäki suw biraz çekilip gurap başlapdyr, emma öýlen ýene-de ýagyş ýagdy. Bu gedek ören bir täkin bahar geldi dip habarçymyz belledi. Bu aralykda ýene bir habarçymyz Akbogday öňki Änöw şäherine suw alyp başlandygyny habar berdi. Ahal vilayatyna degişli Akbogday Aşgabatyň golayynda ýerleşýär. Öýlen gelen bu habara görä sil Köpetdağ tarapyndan gelýär. Soňky günlerde güýçli ýagyşlar Türkmenistanyň ähli künçeklerinde dowam edýär. 14-nji maýda marda ýagyn ýararly Taxtabazyryň golayynda demir ýoluň bir bölegi opuruldy. Döwlet habar beriş serişdelerinde bu tebii hadise barada habar we duýduruş çap edilmedi. Türkmen häkimetleri ýagmyryň getiren täsirleri barada dymmagyny dowam etdirýärler. Ýagyn paýtagty we onuň töweregine täsir getirdi. Büzmeýin bilen Göktepe aralygynda güýçli çagwa sebäpli ýollary suw bastı. Habarçymyz ýollaryň garalarynda ýagyş suwunyň akyp gitmek üçin ýöriti akabalaryň ýoklugy sebäpli uly mukdarda suwuň üýşenligini gürrüň berdi. Netijede ulaglaryň ençemeti köl bolup duran ýoluň ortasynda durup galypdyr. Suw awtologlaryň elektrik enjamlarynyň tandan çykmagyna we ulaglaryň hereketsiz galmagyna getiripdir. Sürücüler ulaglaryň içinde köwsüni çykaryp balagyny diýdine çelni çirmäp dasa çykmaly boldular. Seýdip ulagyny taslap gidýän ýa-da ýygynden itip ýören sürücüleri görmek bolýardy. Dip başga bir habarçymyz öz görenlerini 15-nji maýda habar berdi. Aşgabatdan uğradylan suratlarda köçelerde sil bolwakyan suwy we sil baglardaky agaçlaryň ýarym metr çenli suwda duranlygyny görmek mümkin. Mundan 10-njy maýda paýtagtyň Demirgazyk böleginde çoğunlyda ýagyş bilen garaşykly buz hem ýagdy. Şonda howada peýda bolan buzyň ululygy 4-5 sm ýetdi we onuň ýagmagynyň netijesinde awtologlaryň daşky görünüşine we aýnalaryna dürli ziýan ýetdi. Habarçylar ozalky ýyllaryň ýagdaýlaryny ýatlap bu gedek paýtagtda ýagmyry bilen bilelikde silin gelmänligine ünsü çekerler we dağ tarapdan gelýän sil suwlarynyň indi Aşgabatyň daşynda 2022-nji ýylda gurulan sil suwlaryny ýygnamak üçin Deshada toplanýanlygyny belliýärler. Ýatlasak 2018-nji ýylyň maý aýynda güýçli ýagyş ýararly Türkmen paýtagtynyň merkezine suw alypdy. Azatlyň habarçylary şonda ýaşaýyş çaýlaryň edara binalarynyň ençemetriniň we çowda merkezleriniň aşaky gatlarynyň we ýerdeminleriniň suwdan dolup uly madde ziýan çekenleriň köp bolanlygyny habar berdi. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherindäki ýokary we orta hüner okuw mekdepleriniň talipleri konstitusiýa we baýdak güni münasibetli geçiriljek köpçülikliň şäherä gatnaşmagy taýýarlanýarlar. Döwlet telewizionyasy üçin öňünden reportaj taýýarlamagy niýetlenen bu şäherä döwlet edara kärhanalarynyň işärleri hem gatnaşmaly edildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji maýda Sewitden maglumat berdi. 16-njy maýda beýtarap Türkmenistan köçesiniň uğrunda ýerleşýän stadion geçirilecek çäre orta hüner mekdepleriniň talipleri bilen bir hatarda Seýdnazar Seýdi adyndaky Mugallimçilik institutynyň 1-nji, 2-nji we 3-nji kurs talipleri gatnaşmaly edildi. Çäre konstitusiýa we baýdak gününe bagyşlanyp döwlet telewizionyasy üçin ýazyk edilýär. Dip institutyň bir talibi anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hem-de döwlet baýdagynyň güni 18-nji maýda bellenilýär. Bu sene münasibetli edara kärhanalarda we guramalarda işlenilmeýär. Çäräniň dowamında talip gyzlar gyzyl reňkdäki milli toý libasynda we talip oglanlar howanyň temperaturasynyň 36 gradusa çenli ýetýän şu günlerinde hökmany ýagdaýda gara kostyum jalbarda bolmaly edildi. Ýigitler uly we gyzlar kiçi döwlet baýdaklaryny galgatmaly, gyzlaryň ellerinde ak renkli şarlar hem bolmaly edildi. Dip şäheriň orta hüner mekdepleriniň birinde okuyan okuwçy anonim şertde gurrun berdi. Seýdnazar Seýdi adyndaky Mugallimçilik institutynyň bilim resmileri talipleri çäre alyp gitmek üçin şäher içinde jemgyýetçilik transport gatnawlaryny amala aşyrýan awtobuslary kreýine tutýarlar. Munyň üçin her talipden 5 manat ýol puly jemlenýär. Ähli talipler
okuwçylar ýokary okuw jaýynyň arka tarapynda, umumy ýaşaýyş jaýynyň öňünde toplanmaly edildi diýip institutun talibi aýtdy. Azatlygyň Türkmenabadyň şäher häkimligindäki Ynamdar çeşmesiniň tasdiklamagyna görä, döwlet telewizionysy üçin öňünden reportaj taýýarlamagy niýetlenen bu çäre döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri hem gatnaşmaly edildi. Çäre büdjet işgärleri, şol tanyny aýal we erkek molumlar hem gatnaşar. Şäherdäki saglyk öýleriniň her birinden bir sany maşgala lukmany we bir sany şepaga duýasy çäre gatnaşmaly edildi. Olary çärede gaýra goýulmasyz ýagdaý ýüze çykanyna ilkinji kömegi bermelikleri duýduruldy. Diýip çeşmämiz aýtdy. Azatlyk gurrun edilen çäre we oňa görülen taýýarlyklar barada yerli häkimetlerden şol sandy ýokary we orta hünär okuw mekteplerinden resmi tesvir alyp bilmedi. Şu günler Mary welaýatynyň mekteplerine awatlyş işlerini niýetlep şäher ýerlerine her okuwçydan 100 manatdan, owa mekteplerine 50 manatdan pul toplanýar. Bu aralykda okuw ýyly ahyrlayan mahaly mekteplerde synaw soraglarynyň jogaplary 50 manatdan satyp çykarylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Mekteplerde her ýyly enatalardan pul çöplenýär. Sınıf otoglary üýtgeşik awatlanmaýar. Oturguşlar, partalar döwüp, käbir okuwçylara klaslarda orun tapylmaýar. Köni mekteplerdäki esser döwründen galan penjereler, kapylar, ýaladys ulgamlary asla çalşyrylmaýar. Çöplenýän pullary näme diýerler? Belli däl. Diýip Maryly ene atylar aýdýarlar. Täze gurulyp ulanylmagy berilýän mekteplerde hem awatlyş işleri üçin okuwçylardan pul toplanýar. Ene atylar täze mektepleriň remonta mätäş däldigini belliýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir mugallim çöplenýän pullaryň belli bir möçberiniň mektep müdirine geçirilýändigini gurrun berýär. Mektep müdirleri özlerine berilýän pullaryň mektepleriň daş töweregini awatlymagy gönükdirilýändigini aýdýarlar. Pul bermekden ýüze burýan ene atalary çağılary pes bahalar bilen cezalandyrylýar. Olar mugallimler tarapyndan ýazgyrylýar. Barlykly hojalyklardan 200 manatdan 500 manata çenli pul kömekleri sorulýar. Bu tölegleriň öwedine olaryň çağılarynyň çäreklik bahalarynyň ýokarlandyryljakdygy wada berilýär. Yerli hünärmenler ýaş nesillerin eýýän bilim ojaklaryna para, pula öwrenişdirilýändigini, pul bilen çözgüt tapmagyň ýaş ösürümleriň aňyna siňdirilýändigini, şeýlelikde mektepleriň galplyk ojagyna, jogapkärçiliksiz nesillerin ösüp ýetişýän meskenine öwrilýändigini aýdýarlar. Marynyň mekteplerine okuwçylardan ýygnalýan pullar diňe awatlyş işleri bilen çäklenmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary mekteplerde synaw soraglarynyň okuwçylara satylýanyny habar berýärler. Synawlaryň soraglary jogaplary bilen birlikde 50 manattan satılýar. Şpargalkalar mektep administrasiýalary tarapyndan satılýar. Bu şpargalkalary satyn alýan okuwçylar synaw wagtyny jogaplary kagaza göçürýärler. Diýip bir Marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň orta mekdeplerine başlangyç we esasy orta bilim programmalaryny tamamlayan okuwçylar sepkit synawlaryny tapşyrýarlar. Bu synawlar üstünlikli tapşyran okuwçylar bilimiň inniki basgançygyna geçip bilýärler. Synawlar 4-nji klassdan başlanýar we soňky klasslara çene dowam edýär diýip bir magarif işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Orta mekdebi tamamlanan okuwçylar jemleýici döwlet synawlaryny tapşyrmaly bolýarlar. Bu synawlarda üstünlik kazanan okuwçylary umum orta bilim hakkında şahadatnamalar, atestatlar gowşurulýar.